Inim salowmaleýkim. Salam salowmaleýkim agam. Waleýkim essalam. Gel agam. Dur agam. Ine, bularam gowudyr agam. Ine, bular, bu görnüşler. Mundanam alaý. Bolýa. Bu görnüşler, bu görnüş, bu görnüş, ine beýle görnüşler bar, aşagy rezin gelýän görnüşleri bar. Aýdan. Hawa, ine agam, ine, ine, ine agam. Rezin. Boldy, mundanam al. Aha, agam, gyzylam bar aşagy. Alaýyn. Ana geldi agam. Bak. Gördüňmi? Yrsgally diýeniň yrsgally-da. Hawa. Munam al. Alaýyn agam. Alaýyn. Agam, bu nädýäň? Ýo, ýo, muny goýaý, goý. Hemme reňkinden alaýynmy? Hawa, her dürli et-de. Boldy agam. Başga näli? Ine agam. Ine. Özüň ýalygam bar. Men ýalam bar eken-a. Bar agam. Mundanam alsana. Al, al agam. Gel agam, görüber. Ine agam. El sumkalaram bardyr agam. Ine, sumkalaram bar. Inim, belläp alyp galdyň dämi? Belledim agam. Ýazbam alyp galdyňmy? Hawa, hawa agam. Ýok, ýok, ýazmadym agam, ýadyma belledim. Tüweleme, ýadyň gowy bolmaly seň ol. Hawa, hawa agam, gowy, gowy. Ýaňky aýdandan bar-a? Hawa, hawa, men. Hop, şu aýdandan bar-a? Hawa. A gerek däl-le.